Assalamu alaykum mehriban dostlar, bizi tomoş edýän dogan garnaşlar, ähli mihmanlar, garap bizi tomoş edýän iýleşlemez watandaşlarymyz, daşary ýurtda, içeri ýurtda oka bilim alýan dostlar, her birine berk jansalyk ardy edýär. Janyňyz sag bolsun, öz oklugyňyz abad bolsun, alyp bilen işiňizde, durmuşyňyzda, okuwyňyzda dige üstünlikler, ähli gapylar açyk durmagyny tüýsürimde ardy edip, biz home konseptde diýmek Ada Production bilen söýdürler. Insta batlatdy täze Täzani, täze mihmanlar bilen. Täze diýsen bir dag bar, gaty täze. Bir dag ýat bolup gitdi. Aýdymdan eşitýän, hatda soň haýdymy çykanymy özüme ýadyma şu gelip soralyň. Olar tölememe bir-birinden ustaz bekenini galamdaşlar diýsem ýalňaşmaz. Ýöne biri eletde söz bilen kapiýa tadyň aslynda lirik sözleri okasa biri ritme göre okuýar. Tanış bolan ýurdumda böyle meşhur estrada ýyllar ustaz bekenini rapper aýdym şeýdimiz dostumyz S-Bitter hemde dörde şahyrymyz dostumyz Kerim Halif Insta Battle'da mihmançylykda dostlar ýetler hoş gördük. Onu Sevgilmen. Hoş gördük. Indi Kerimcan ayıplaşma Süleyman haçın internet Instagram'da gördüm. Sen umar patpisin mi? Ağzatı mı? Patpisin neydi yani? Öyle yani. Sen emme patpisini tanıyan mı? Neçten patpisin var senin şu an? Tevdekkim. Hertin tanıyan mı? Adana neçten daha tanıyan? Özün neçten patpisin mi? Özüm 300 sezon nokta. Indi adatça Kerim, Süleyman adamlar Instagram yürüdüyenler onu patpisin adamlar yani patpisçileri köp, öldürü adama patpisin oylaşın. Neyem için? Neyem için çoğuşan diyorlar? Yo, edil olar abilecekka, men özüme gıdıklı adamları patpisat edýän. Onu aýrylýan wagt bolýar, meselem gerek gelýär. Köpden o gerek gel bider informasiýa. Meselem kardeşimiz bolýar, bir klibini million gadap goýar. Pakalyk sat. Ya da men soň kwada öwrendim da soň bir öwrendimde. Sen patpisini ýöne onuň historiýasyny lentadan göreňok. Şoň ýalaklaryň barmy sende? Yürüt yap polya. Yok, ola onyalar yok. Ben nemam kerim onyalar. Yok. Onyalar bilen okdun mu şonu? Yok. Sen patpisini onu deýmedigi üçin historiýasy lentadan yap polyan eken. Yok, onu bilemem. Öwrene oý. Sağ ol. Sağ ol, goman da ýetir. Madur saat duran oglanyň biri öwret şonu. Ýöne men de eta beýlemek ol edip durýar. Ona näme mehriban dostlar Insta Battle'da hoş gördük. Pirmoy firasmat haş edýär. Açýan çağlar dostlarymyz Süleyman ýatlygyny düşýärmi? Öwrene ýa-da biraz. Ýa-da öwrendim da. Ada Production tomoş edýän dostlarymyz ýa-da näme boldy? Ýürtmäde kömekçimiz bardyr. Tak, sana wagtyrman ben. Yo, öwrene bak, etek adamlar bilençe ýa-da ýakjatmanmy? Ýakary, har kynyak bermeli. Yak bermeli. Her kim bu. Gydyklanan barmy? Dünýäňi gördük, istoriýaňy goýdun, Insta Battle'da bar ýa-da Kerim Halil zat diýip ýazypsyň. Ýazanlar barmy? Jogap berenden barmy? Ýok. Ya da hiç gıdıklanıp bu näme zat diýmedimi? Hiç diýenek sebäbi köpden bäri göremedi. Näme üçin istoriýa az zatlar goýýardy? Az görünýär. Aktivist diýler, pelerli soň wagtlar. İşlerden kelme özü. Barşa näme parol ýatdan çykaran bar, sol menden aktivdir. Sol menden passivdir hatta. Bilemek goýmana zadyň ýok. Onu şahsy durmuşyňdan bilemek. Barşa oglum oýanmalýan. Yine köpelcek bolýaňyzda goloýdy, arada bir at goýduňyz bolýan. Nesip bolsa. Sizem köpelcek bolýan, nesip bolsa. Gözlegmeden Kerimcan köpelcek bolýar. Belki şu 75-imiz efire çykýança, belki hem uzaw Kerime bäbekli bolar ýa-da. Onda näme mehriban dostlar köpelýärde adamlar ýa-da Insta Battle'da Süleyman, Kerim gelýän mihmanlar sizin özüňiz däli, sizin patpisçiklaryňyz, dostlaryňyz özara bäsleşýärler. Ýani size berýän soraglamagyda sizin diňe dostlaryňyz, patpisçiklaryňyz jogap bermeli. Siz hiç şeýle primerni soraglar alyp size berdik. Mene de ba jogaplary, şu beren jogaplaryňyz jykma-jyk elbetde Olam jogap berýär. Onu kan gorkozmy? Yok, gorana. Siz bilýän bolýar. Beýle gorsanma gornaýmy? Görmesen şoň üçin. Ýa şantaj edýärmi? Eger adamçylyk Kerim tanışyp bilersiň, aýdyp bilersiň dostlar. Yok, ödün ayda geldik biz zat diýip ödün tanışdyk. Assalamu alaykum mehribanlar, şu gün Insta Battle gepleşigine geldik. Aha, agam bilen
Espiter Süleyman ağam bilen bilelikde hazır onun tatbiçikler bilen bätleşersiniz. Aha, to'g'ri. Benim düşünüreli olur. Başka. Neme kadiyor. Olmaya dayılanır. Insta bätler çağırdılar. Son için 20 oldum primo efirde. Sizin ne aylak diye men tanayarlığın barlan ya da son yal ol ya da karşıdasım duran öğrenin. Karşıdasım Menden dokunmaz sen. yok bu Menden. Ne korkan yok menden. Karşıdas. Zan avazna. Hazır sorular berýärler. Men marada birinji tur menemi. Onun men jogap bermeli, diňetil jogap bermeli. Dogry jogap bollugan bolly. Bolu aýdýan o. Ana plan ýazdy diplom. Şimdi gayrat edin. O tarapy Süleymanyň Kerim'iň patpeçikler dostlarym biziň ýetleşimiň himayetkary bosan konsepti soğudymma. Iň aktiwny patpeçiňizde siz biziň adamyna soğut goşup bilýär. Eşitdiňizmi? Eşitdiňizmi? Ýöne-mene soğut dälim. Diýen gymmat. Onu kim dogry jogap berse, res bellep goýmalar şo. Özüň üçin o aňda garany soň plana goşuljak diýsen, özüme soň taparsan ýa özüň taparsan ki olar sen tapar soğudarmy üçin. Ondan hem başlaýasmy? Mehriban dostlar, tomoşa edýänler, göni aýrymdaky dostlarymyz, birinji şertimiz ýakynmy ýat gitdik. Indi kamerany maňa ursaňyz bolar. Sen ýöne soragyň jogaplan görnäými? Görünmez, aladet mi içi. Tuğulem çesni mihman şu birinci gedek. Dursun ýakynla daýyna sana. Böyle görnesi var. Filtre at koydun değil mi? Yo, görmen ha. Kırmızı yakılsın ýatladym. Yer bolýar. Salam Süleymanyň Kerim'iň patpeçikler dostlary. Birinji şertimizde ýakynma ýat, birinji şertimizde gelir mihmanda ýa-ni sizin patpeçiňiz Kerim Haliýew Espiter hakdaky sowallar berer. Kim birinci jogap berdi, şoňda bir tutup. Onda näme soragymyz gitdi. Taýyn bolum. Taýyn bolum. Soň özüňde görseňiz bolar. Espiter'in Kerim Haliýew doly ady, familiýasy, oçtosy. Gitdik. Özüňde görüp doňýar diýerler. Özüňki doňýar. Özüňde görüp jogap berdiňiz bolýar. Gurulaşy beriň. Arkaýyn. Ad familiýa oçto. Meniň adym familiýa. Kerim soň wagt hem de oçtuwan. Hem de oçtu. Atamyň ady. Bilýär-de oglanlar bolunda. Nirden bilsenler özüň ikilari keler. Uşak ýazdylar. Berekeler. Oçto da gerek. Aha. Oçto gerek. Oglanlar. Aha. Gona adyny aýtmaly. Kerim Haliýew. Aha. Diňe Süleyman şarkysy dostu. Oçtuwan. Oçtu qydak. Ana ýazdy. Aha. Şarkysy Permanović. Kerim Haliýew. Allah verdi işte. Allah verdi. Doğru mu? Yok, yanlış. Yanlış. Ye bolýar kabul edýär Süleymana bir utup gitdi. Tuğuleme. Kim okap etişdiňmi adyny? Hal Muradović diýip bölenme. Yok, dur okap etişmedim. Adamçylyk. Ha, öýdäki kanal. Tuğuleme. Öýdäki Instagram bar ha, tuğuleme. Aýtdyňmy ýere gelýärmi? Oçtuwanly bilen da. Ene başga da ýazarlar var diýjek bolýar. Ya Muradović, Qurban Muradović. Aha. Ete doğru cevap verir. Allah verdi, yok. Nurgul. Ýa-da diýär Süleyman Uşak Permanović, Espiter. Kerim Haliýew, Ýagmyr Muradović. Ýagmyr Muradović. Ýa saklan, Ýagmyr Muradović. Toğru jogap alýar. Öwrdim sana şu. Doğru. Kerim Haliýew, Ýagmyr Muradović. O hakymyň adyny köde oturýar, onda oturýar. Onda däl. Indi ýa-ni öýden çykamda aýt, gitdim nereye Her gerek şeýlem Süleyman. Genecin aýdýam her gerek genecin. Elbetde ýok, ha. Galajakly iştip etdi. Kızıl arabits mi çtimleneler ete bolýar. Dowam edin. Indi bolly. Bolly top sawalym saklanyň dowam edýär. Indi soragymyz şeýlerek Süleyman bilen Kerim'iň dowlun günü, ay, ýyly. Gitdik. Hani oğlanlar onun bilýäňiz. Gittik. Doğulan günüm, ayım, yılım. Şunu vur bilim. Ad Production'ın YouTube sayfasında da var. Kutlaptık, uyuşup barıp. Enni Ýagmyr Muradović tipinde geldi. Oğlanlar günüm, ana bolly. Oğlanlar olur toğdum. 15.96. Vah Kerimce Bratski çağıralım. Sağ olun. Gittim değil. Bratski çağıralım. Minimize gittim. 15.96 geldi. Tuğuleme. Bir hafta diýär. Birinci ýazyny bir ýatlap goýun. Okman. Beýen 79 diýär. Tuğuleme. Gaty maksat özüm tutdyňar efire 20 soru jogap alışmadan predenni çisti. Ordan 1 ýyl 2 ýyl bolandy.
Böyle kilver. Bizim yürüyüş şunu yanıklar ya da köptüne efire girmedi yattı. Böyle devam ediyor. Ondan hem indik sonra deydim anlatacak ödüm Kerimi Süleyman deydim goworyanlar birden Süleyman'a doğuluğunu geçipdir. Yani yok öyle Kerim'i öňde birden soğut berjek bolýanyna bar bolsa Süleyman'ın hem de Kerim'in koşunun yani ayağının razmer näçe gitdi. Tak ýady berin. Ayak razmer. Kim birinci bilse bir koş soğut bermenler onu ýatdan çykarma. Kim birinci bilse entam ýylgy doýatyra. Ayak razmer, ayak koşunun razmer, ayağının razmer. Kim birinci bilse ýylgy doýatyr. Koşun razmeri. 43. Ay berekella. İkisini de bir kabul edeli. Bolýar. Belli. Sağ ol şeýir nazar. Gaýygsız berdi. Sağol bra. Tuğulama. Bilýärler. Gayb 47 diýip etdi. Kim? Didara gayb. 47. Koşun razmerler. Dowam edýär. Inni koşun razmerine billik. İkislemede 240 eken. Inni boýunun razmeri santimetrde näçe? Kerim'in Süleyman'ın boyunu razmer näçe? Boyum. Koşun kıdırlay 45 saat. Boy. Menim näçe? Boyuzluk bol. Ýigitler Sanaların bolmasa. Boy. Birden maşlap sana 56 diýip etdi. koşun razmer. On ýa razmer barmy? Koşun razmeri. Azajyk ýalňyş. Aşağı Bir 86. Entam boyu doýatyra. 185. 183 didara gayb. Ay, bere didara gayb. Sağ ol. Berekella. Bağlayıcılar. Ay bolmadı. Bolmadı. Näçe diýär? Bolmadı. Ay kän indi çykdy. Bolýar. 183. 182. Yani 182 Süleyman'a. Ýa-ni ýazarlar, ba 182. Ana bilip goýun 182, 183 Kerim'inki. Bolýar. Iň ansa soralar birine geçýär. Iň ansa soralar. Süleyman bilen Kerim'in agramy näçe? Kilogramda. Wesowol kategoriýada Agrama geçdik. Men agram gerek boýa ýere. Ağır. Entam boyu doýatyr. Ağır küýüşükler. Pasifde de hem olmadı. Agram. Kile tamamda deňde ama. Ben dip berdim. Agrama geldi. Süleyman iň ansady. Kıyın ola. Entam boyu doýatyr. Kinoda da ma var şunu ýaly bir kinoda bolmaly. Agram. Agramy näçe? 52, 62. 101 ana. Näetdi mi? 62. 101 mi? Öýdäki ýöne. 62, 72. Däl. Ay, bitti da efirde da. Berekel. Genejem 20'den aýtmadym mı? Yok. 68, 66. Bak azajyk ýalňyş ýaňyzlar. Çüt. Başyram ýany aýdyn da. Yok. Kim birinji ýa-da başga 70. asak bolar, anyk bolar ýa. Az patka zaman bolanak mı? 60 näçe diýär onu? 60'ın içinde. 60 ile 70 aralıkta. Kerwan ýokary. Kalyber, boşu ver. 77. Yok. 77. 67. Durdu. 67. Başyram ýazdy. Bakay. Kabul etsek de geleceğime de açık. Nägile olurdu? Geleceğime yok mu bilemele? Yo. Şu var. Gurulaş otýurdunuz. Bir ýadylly. Gurulaş otýurdunuz. Bolýar. Onu da kabul edelim. Bir zor gitti. Gitti bir. Ay bollun ne? Stajindan Martins. Oley 67 kilo. 67 kilo tuvalem. Devam edelim. Ini son sorumuz. Kerime burtup devam etti. Mehriban dostlar Süleyman'ın Kerim'in patbeşkor dostları son sorumuz şeylerek elbette bu adamlarsız yani tas öýleşik maşgala bolan adamlar iň ýakyn dost, ola tardaş, ola şoň üçin Süleyman'ın hem de Kerim'in maşgalatynyň, yani öýdäktiň näde bir hojaýyny ýany tapady ýok. Ady näme? Gitdi. Öýdäk başsyň ady. Bolun Öýdäkiň ady, çagalarymyň, aýalymyň ady. Hana aýtdyň. Aýalyň ady näme? Gitdi. O işsen ok diye bolun öýdäkiň ady. İşleýänler jogap berin. Bike, şane pet sarif. Berekella. Gitdi. Yani yazdılar ýöne, entak geçen ok para. Okey, burada gidip oturlar mı? Yer var mar bırak swap berme no. Bolýansa. İdare ardy. Ema. Indi öýdäki ýany Doğru. Ýa-da diýär Süleyman'yň maşgalatyny ady Maral gelecek, Kerim'in koýsa Bike gelecek. Bolýar kabul edýär. Onda näme? Mehriban dostlar şunun bilen birinji şertimiz, ýani ýakynmy ýa-da şertimizi jemledik. Ýöne näme de bolsa, hemme dostum patbişklamy berden soralara jogap berip bildi diýip kabul edýär. Sebäbi tuweleme
bilýän ekeniňiz, tanyş ekeniňiz, kime patpiska bolanyňyzy bilýän ekeniňiz, tanýan ekeniňiz. Ondan näme ikinji şertimize geçýär? İkinji şertimiz bolsa tana. İkinji şertimizde geçenki gitleşikler görünmöseňiz, onda bir logotipler, dünya belli brand logotipler beripdik. Yani bu kadar beýle däl, ýürüýte sizin haýyşlaryňyz boýunça, köp sany haýyşlar boýunça bir yani öňkü şertimde geçýär. Ýurdumyzda belli dünya belli meşhur adamlaryň ýül keşpleri, yani iki tane adamy birikdirdik. Dänem kimdigini iki tane birikdir bir täze adam ýasadyk. Onuň kimdigini bilmeýän. Şoň üçin hatamyz boýunça indi kime wagtdyr indi? Birinji maňa wagtdyrmak bolýan. Birinjim senden başlaýan. Menen maslahatsam men düşündireyim paka. Düşündirin. Wagt kim tutýar? Wagt ana tutýar. Время deyip ýürüýdi. Sene täzir bara, olanlar gyýlar, surat görkede iki sany adam çatylygy ýüzüň. İkisini hem tanamaly. Şoň üçin bir adam däl hersinden birde alynan da mene näde çatylady, mene bilemem, mene tanadym. İki tane görkelerler ikisine bir suratda, yani men sudurum, yani yüzü başka bir olmalı mümkün, şonu bilin mehman adamlar. Kırk içinde kim bilen kimdir, resk bilmek. Hersi birini yazsa gazap mı? Yok, bir adam yazmalı. Bir adam ikisine mi yazmalı, yani ene men sudurumazda men yüzüne başka bir koyulan olsa 40 sekundun vaktimiz var. Adım aytmadı. Gerekleşir yani, eğer Süleyman Akıl'a 40 sekundun vaktini bilmediler, şu suratı Kerim Kaya geçiriyor. Şoňa içinde Kerim, Süleyman görkezmeler, suratda kimden? Taýin bolup 40 sekundun. Sana öýdüňe wagty ber oňa için. Gurleşip öýdüň oňa. 40 sekundun içinde iki adam tutmaly, bir adam ikisini hem tanamaly. O zaman taýin Süleyman. Onda gitti 40 sekund wagt gitti. Ine kimler şular? Tak bolun. Wagt gitti. Sen hiç paska vermedin. Yok, kim bilen kim bol? İki adam var şoňa gitti. Öýde ýyllamadan. Bassana. Öýde ýyllamadan diýip. Aýtdylar, öýde ýyllamadan. Türkmen aýdymçylanmaz. İkisine mi yazmaly? İkisine mi yazmaly? 10 sekund strafma berýär. Kerime de şonu goşýar. Dongan şeň şeyden. Yok. Durduýun, tanadylar ýöne. Ana, durdu paragat durdu. Berekeler. Kabul edýäs. Durdu, paragat durjay. Kerim kayda görkedelim. Kerim. Şular ýa-da soragy berýär häzir. Ha, şulardan da iki tane adamın keşfi ýerleşdi. Ýöne häzir bunu bermez, başgaty neler? Paragat Turjayew da durdu ýa-da keşfi ýerleşdi. Durdu, öňü tanadyňmy? Instagramda fotogy ýetdi, şu wagt boldy. Ýyňlýar, menem doğru bildim. Ha. Sağ olun, malatsy. Şetdimi? Ýok. Alha. Anderejik mehrualar. Ya bolly bu sorak, bolly. Başgaty nereye ýaty o? Inni ýanky durdur diýip paragat Turjayew meselany goýar. Bu därli oýdy. Hawa. Eni ütkandyr, hani mehrualar kim? Şunu tanan derejik. Ýanky paragat bilen, paragat Turjayew bilen durdu üstü. Entek nemeden oldu. Nädir indi karasy. Ama tek soraga ýekizdi. Näçe boldy? Onuň soň aýry. Mergen Begmurat Didar aga. Berekella, kabul edýär. Berekella ine. Süleyman bolsana da görkezýär. Begmurat, her aýty bir ýerine ýazdy. Ine şul ne billi, Kerim'inkiler ne Begmurat bilen Mergen. Ýurdumda belli meşhur Mergen Ahlam Muhammedow. Ine şunu ýalagrak bolýar-da taýin bolun. Sağ bolun mehrualar, sağ bol, ömrüňiz uzak. Taýin bolun. Inni Süleyman eletde hem Türkmen esrada hem daşar ýurdun aýdymçylaryny tanasoň, diňden soň ýakyn ýerlerden soň daşar ýurt aýdymçylara geçýär. Süleymanlar taýinmi? Getdi. Sağ bolun, hemmeňiz ýene bildiňiz. Biram ýalnysy. Bolun. Kim bilen kim? Daşar ýurt aýdymçylar. Diýär, kabul edem, doktor jogat. Diýär, oýundan kabul edem. Bolun. Başlan. Hemmeti Begmurat Mergen. Entegem. Yo, şu giýjär. Kim bilen kim daşar ýurt. Daşar ýurt. Eminem bildiňiz bolýanny. İkisini bile ýazmaly. İkisini bile bir adam ýazýar. İkisini bile ýazmaly. İki adamma aýratyn ýazmaly. Ömrüňiz uzak bolsun atam. Däl. Eminem Morgenstern däl. Morgenstern tuğulam. Ýaşy latin diýip aýdar ikinji. Время diýdiler, время. 50 strafma berýär. Ýani ýok häzir bep pikirlensinler, Kerim'inkilerin bilmese taňa geçer. Didar bilen durduýyna maýra aýdapdyr. Didar durdy.
Jogap bersen adam kabul edýän näler? Böyle. Adam inne eýe bu ýazdylar. Bolýar. Taklap goý özüňde. Jogap özüň taklap. Dogry jogap geldi bize. Tamam gitdi onu. Ha tanan mehribarlar. Daşary orada aýdymçylary. Ira gaýyp durdy kabul edemdi o. Siz tanaýaňyz. Tanaňyz üçin kabul edemdi o. Hani doňa diýär her kim. Şoň üçin 10 sekund boşýar. Bolun. Ýatraman dostlar, görüşmek ýaly. Home konseptde. Jogap ýok. Team Sport K. Jogap ýok. Şo bildim. Justin Eminem diýär. Justin Eminem. Justin yok. Eminem, Justin Bieber. Yok. Justin diýerler da. Justin soğuk da Ola Eminem, Justin Bieber. Justin Eminem. Justin idin mi? Justin Eminem. Bilen o ki. Justin Eminem. Justin Eminem Böyle. Justin Bieber. Yok. Eminem, Justin Bieber. Buraya diýär? J Balvin. Yok. Balvin der. Pitbull Eminem diýär. Yok, Gorka dene. Keray mesela kirece tamam o kız gibi katya. Gorka dene. Ay, Gitti onunla. Yok, bu bilirler mi? Var. Gizare, Team Sport K yani. Eminem, Enrique. Eminem hem de Enrique Iglesias. Ne? Eminem bilen Enrique Ken. Eminem Enrique Iglesias. Praç gizale yok bilýärler. Şol inni orkadan olsa bilerdim. Inni oğlan men näme? Yok, sen bildin ha. Geçen bildik yine Kerim'e geçer. Taşrut aydımçılara, belli adamlara düşünşen masamat. Şöyle yani Kerim'in dostlarını da Taşrut bildi. Adamdan kurutun var koyar. Gitti. Ahvallar hindak diyorlar. O kadar havalı ya. Kavatayım ben. Ben yazdım abi. Şeyle diyen ya kendi yazılan son mu? Hani Salman. İnneki bol. Ana. Şahrukh Khan. Salman Khan. Ay. Ya men o kavatayım. Başka? Neme dip yazıp atıyorlar? Beraberden yazıp atıyorlar. Salman Şahrukh Khan diye. Beraberden yazıp atıyorlar. Ben gidiyorum böyle ya. Gelecekte. Sağ ol. Yeke yazdılar, koşup verdiler. Biriktirip pil verdiler ha. Şimdi abi. Tamam, yine sağ olun. Davay. Yürü onu. Tak, Türkmenlemiz değil mi? Türkmen sonuğa dişkarlemiz. Yeke yazdım, öldüm, boş bir. Öldüm, kahve ver yani neydi? Bolum. Önküde Salman, ne gibi oturuyorlar ha? Yok, Salman yönük o değil. Arsi Ahmet diye. Yok. Bir doğru. Hayıska yönü böyle ya. Akartısa doğru. İkizin bile yazmalı, oğullar. İkizin bile yazmalı. Doňa bilen gaýrat edin mehribarlar, men näme diýin? Wagt näçe barly? Wagtymyz adal ya. Çok wagtda. Olam atajan. Ana, afwerjan atajan ýok. Kim ol? Tak, doğru näde. Ne? Kılıç atajan ne? Doğru, ola atajan atdaşlary kene. Ne? Kerim'in dostlaryny görüp. Tamam, Kılıç atajan. Bunu bilmeli däller. Süleymanyklar belli ýöne görüp diýär. Kömeli bag winkleri ýatkaşdy. Sağ olun oğullar, sağ olun. Yine var mı? Inni son kıymat. Tayin mi? Hava. Bayağı. Ana kim? Türkmen sunuğut işgärleri, bolly. Bir barlyk sen Yaman kemilipdirler. Ana kim şular? Kim? Inni goşup berme. Doňa. Birlik bolly. Entek jogap berýän. Ana mehribarlar. Anush Akys Bratishka diýen biri ýazypdylar. Bratishka. Tamam. Ömrüňiz uzak bolsun. Berekella. Ne? Bu tortdan Türkmen sanyny har hat isler Anush atyrdy. Bilirler. Anush Akys. Anush diýip hatlatdy. Anush bilen Akys. Ali Polanma tuğleme. Yine mehriban dostlar Ali Polan çağında sağ olsun. Berekella diýär tuğleme. Sizin patişklan adam bilýän ekenler, tanaýan ekenler elbetde bilen ýyllanmady. Gutdaýa sağ olsun aýdýar. Şunun bilen tana şertimeden
Cemre'ye fişlenen der. Ne görüşürüz mehriban dostlar. Instagram'da yapışımız devam ediyor. Dedim tinleşme diýäli. Bollu yazma. Bollu. Garaşyň indi. Köp sanly dostlarym ýazdylar. Biri ýazýanlar, biri tomuş edýänler. Diňe iPhone telefon barlar çağırýanyzmy taýdap diýerler. Ýüri tane Kerimjan çağırdyk. Samsung telefonu bar. Hawalam. Yo iPhone'um bar, ýöne Android telefon bolmagy goýa bilýärdi. Şoň üçin iPhone'çular aýplaşmak näme üçin iPhone'un arasynda Samsung çağırdy diýme. Samsung diýen gol telefondur. Indi näme dostlar soňky şertimiz 100 we 100 şertimiz. Indi häzir biz gerekli geregine birinji Kerim teňkiden başlaýaly. Ýa Süleymanlardan başladyk. Häzir sen öz dostuň içinden haýtamyzda birini gönefiri özüňe goşýan. Sen hakda bir soragy biläjek adam goşmaly. Mümkin bolsa patpişiň bolsun, ýa-ni ýakyn dost, dogan garnaş bolmaly däl. Diňe bir oňuňy tanamaýan bolmaly. Böyle. Bir soragy berýär, şu soragda bir munyň dowamyndan jogap berip bilse dogry. Üç tutuk berýär. Hemen gowy düşündirin, düşündir. Gepleşikde Instagram'da. Gowy mustaqlamyň biri. Zaporozhye berin bir adam. Hani kim boynu alsa, bizim hemmemiz bir adam jogap kim birinji bolsa şonu goşsak. Ente paka Kerim. Goşaýarynmy? Ýetaýynmy? Suat 7 tane var da birimiz. Goşunyň hiç biläjek. Bilermiki? Yo, düşünmem biler. Tutulana sen goşuyor kim goşuyor? Awa. Sonra berende. Sonra beren soň wagt. Ýöne orada ýatda diýen Süleyman Kerim. 3 papit gaňydymadyr. Primoy fergin goşdyňyz, ol çyksa, set doňsa ýa-da öýle ýokmy gatnaşyk dälidir. 3 papit gaňydy bar. Şansdaňa koýýar. Şaýardaýan bardyr. İnternet gozy işleýär. Haýsy gowy bolsa. Doňmaýan, bahana bolmasyn, doň ýa, ol atdy gurrun bolmaz däl. İnternet doňmaýan. Balya şeýerde bir bloger bar. Bloger dostumuz Aman Hümmiň bolsaly. Ya bolýar başda. Yo, näme diýärler? Täzirlikler diýip akkaunty bar. Şu nämede täzirlikler habar berýärdi. Goşdum şonu. Goşuldum şu. Evet, bloger da men dörezligim bilmeýär, onu men habar berýärdim. Maýda ene Aman Hümmiň. Goşuldymy? Awa sana wagtdyraýma. Salam alaykum. Amazan bolmaýarmy? Anan alyp çyk, seni anam bildirip goşandyrdy. Nawa? Öwrenmi? Ne öwren? Olyana alyp çykyndy. Salam aman. Wa alaykum salam, salamu alaykum. Armada nerden efire girýän şu wagt? Aşgabat şäherindenmi? Vilayetdenmi? Taşa ýurtdanmy? Ay tolemy Türkmen ilinden Aşgabatdan Gyzyn salam İstanbula. Şu wagt başdan aýyp görýärmi gepleşip? Görüp otursaňmy efirdemi? Şu wagt ýerinden näme? Ha, Kerim hakda bir sorag berýän. Bir mudyň içinde dogry jogap berip bilsem, Kerim 3 utuk alýar. Kerimim şu wagt ne görüşüň ýaly meşgul estadiýalymyz. Tanýanmy? Bunu tanýanmy? On tanamada bolmalar diýäň. Tolemy. Senem şu aýdymdan urandyňmy? Haýdymyny bilýän. Haýdymyny bilýän. Kimden beri biljekmi? Haýdymyny bilýän. Haýdym hat halaýan. Haýdymyny hat halaýan. Ne aýdym barda? Diýen aýdan kän boldy kömek eden ha. Ýani kömek guraýdym bolmaly ýalňyşmy? 15 ýylynda aýdym. Tolemy. Diýen aýdan sen tüýs bara. Maňa ýermeledin. Kerim haýdy goşularyň halaýan. Kän neme oturup dinler görmüş. Kerim halaýan, baba oğlum. Anne. Kerim bana doğru. Bol, sabol. Hayır yani. Öçürüp, benim köçürüm vardır ki öçürecek mi amany? Ya, amanzan. Bolly. Aman, onda soragymyz şeýlerek taýynmy? Hawalın, Kerim halaýan. Bilmän otuýurdum. Bir mutwagtyň bardy, sorag beremden soň öňüne ýatadýan belli bir sorag berýän. Onsoň şu soraglaryň 4 san jogaby bolar. 4-üň biri dogry bolýandyr. Düşündiňmi soragy? Şertmede, gitdi. Kerim Halifoň köp sanly meşhur belli goşgulary bar. Olaryň biri Ejemaglar goşgusy. Soragym şeýle. Kerim Halifoň Ejemaglar goşgusyny Ejemaglar diýen sözi näçe gerek gaýtarýar? Ýene bir gaýtarýan Ejemaglar diýen goşgusyny Kerim Halif Ejemaglar diýen sözi näçe gerek gaýtarýar?
Cogaplar 8, 9, 10, 11. Wagt gitti. Kerim hiç bir komentara beren ok. Böyle. Al çıkın ne? Birden doğru ne doğru bir cevap berdi da Kerim goşulmaly ýa-da. Yok, hiç şey komentara bermeler sebäbi doğru jogaby gepleşik taýyn bolany soň aýdýar. Boldu. Näçe? Televizyondan yani ben gördüm doğru bilemem. Yani papalam yani öz aklıma gelenini ayda yani in köp demeden zaten sinalara zaten girenimde in köp bulan yani neme. Wagt çäklidir. Amanca wagt. Näçe? Yani 10 çese. 10 näme? Wagtam bolly. Amanca köp sawal janasa doğru jogaby biljek bolsaň Ada Production YouTube sahypasy bar. Şoň girýän podpisasiýa edýän gepleşik taýyn bolanyny özüň görürsiň, umuman gepleşiň formaty hakda şonu bilersiň. Janyň sag bolsun, işi üstüňardy diýen Kerimjan hoşhoşypçyk, hiç ýüzüň ýylgyryşlar bilen öçürmüň haç edýän. O hem üçin doğru jogap aýtdym. Amancan yok yani yoklaýyn gülýäli. Onu doğruýyny aýdam bolsa aýdýar. Yok, pis aýdam. Doğru bolsa näde onu aýdam. Habarlaşýar. Gepleşikde bilýär onu. Hemmemi. Tak, kim alsak bolýar? Kerwenem bolmada? Kim Kerwen? Kerwen. Kerwen bolar, näme üçin bolmaz? Bolar Kerwen. Kerwen tanaýat ýöne. Aýdym, çydaýdy atdy. Ha, Kerwenem bu bolýar. Kese? Ho. Wa alaykum, gowum ýagşymy? Normal işle. Wrode normal, sesä çykyp otyr. Bolar, ma urunu kamerany. Salam Kerwen. Hudaýa şükür gowmadyň janyň sagmy. Şu wagt sesimiz arasynda bar ýa-da esasy soň bakana bolmady ýalyk. Boli. Gepleşip başlanaýak görüp dursyň, men şu wagt goşuldum seni. Boli. Onda soragy düşünýän häzir Süleyman hakda, dörejilik hakda, bilir aýdym hakda bir soragy berýän. 4 sanam jogap bolar, şolaň biri dogry jogap. Senen biljek kom, egerde bilseňä, dostuňa Süleymana 3 tuk getirip berýän. Bilmeseňem ziýany ýok. Hem ziýany ýok da. Gynanmaz. Ele kaçır. Bolly. Kerwen taýyn bolsaň, men soragy berjek 1 minut wagtyň bolar. Bolly, ona kerwen taýyn soragymyz şeýlerek. Eşden soň wagt tutgany. Awa, soragymyz şeýlerek. SB tarapda tanalýan Süleyman Uşakowyň Dar atly aýdymy bar, bilýärmi? Dar. Tansxana dar. Şol aýdymyny, ýani gaýtarlamasy bar. Gaýtarlamasyny dar sözi näçe gezek gaýtalýar? Ýeni bir gezek gaýtalaýan soragy Süleyman dar atly aýdymyny gaýtarlamasyny dar sözi näçe gezek gaýtalýar? Soragy düşündiňmi? Jogaplar. 8, 18, 28, 38. Wagt gitti. Dur eşitdim diýsin-nä? Eşitdim. Düşündiň soragy. Düşün. 8, 18, 28, 38 variantlar. 18. Anyk jogapmy? Wagtyňa bap kirlenmäne. 18. Bolly, köp sag bol Kerwen, janyň sag bolsun, işiň düşnýärdi diýen. Kabul edýär, Süleyman sag bolaşan öçürýän. Hiç komentar berem tok. Kese? Yo, ýakmal qoýan. Janyň sag bolsun. Haway habarlaşa. Balýada. Dinledin ol. Kerwen sag özüň çykaý. Sen elleme, Süleyman? Çykdy. Bol, çykdy näme? Edip bolsa, bir näçe günden gepleşik taýyn bolanyny jogap bilersiň. Ýöne häzir sizleriň hoşlaşýas, uzak wagt däl, näme üçin Ad Production'yň YouTube sahypasyna girýäňiz. Alak ýene 1 sagatdan 20 gün onlarla gepleşimiz geçen sany ýazgy edipdik. Hek gün opkan Instabatyrlaky batyl edişle bähleşige gider. Şoň tomşydyň. Boly sag bolaşar Süleyman. Hiç aýtmarlar, bu ýere sag bolaşar. Men sag bolaşar. Emmäňde sag bolun primo efir. Nawno ýerlen atdyň giýeram. Şoň komentary men soragy goýar şu komentary. Haçan endi görüşürüz Instagramda diýerler şu saňa. Söylenme. Komentarda. Ýa, ýerde-ýerden nesip boldy. Biraz da uğrayın. Ýa-ýerden. Men YouTube kanalyma da goşulyň oglanly. Aha. Täze aýdym gelýärmi? Täze aýdym gelýär, täze gepleşikler gelýär. Bu sanam taýyn bolany öz kanalyma demeden paýlaşan sylkadyny. Kerim
Sağ ol. Tanıdın mı Kerim Halif kimdi? Oğuz'a yadda oğlum. Kerim Halif. Kerim Halif. Köp sağ olun. Onu ötsürüyen mi onu? Awa. Dinge. Hemen daha ötsürüyen. Hemen sağ olun. Uttu koydan bilemek yani görürse. Vallahi. Kerim zaten sağ olasın. Sağ olun mehvarlar şeydip qo'llaningiz uchun ömrünüz uzoq bo'lsin. Sizin shu qo'llovlaringiz uchun biz ya arman ya daman ishlayapmiz. Canınız sağ olsun. Hemişe sular yağlı saatlikli toylu günlerde görüşerik. Anama Quvonch Melayev hem Ada Production'da özümün minnetdarlığımı bildiriyorum. Ine mehriban dostlar şu an 75'e tomoş ediyen bolsaňyz, edilsiz şu pursat göne ýylimden ýani görürdüňiz, ne ýylyň dowam edýär ýa-da 75'e göne ýylimde görmediňiz, gün 75'e başdan aýak tomoş edýär. Her birine jaň salyk ardy edýär. Ine ise batrat 75'imizde Tuğleme diýsen çekeleşki bätleşimizde esbeter diýen aýdym şeýmez, diýen şahyrmy Kerim Halif öz ara bätleşler, özler däli olaň patpiçklar ýa-ni siz olaň dostlary bätleşdiňiz. Indi Hasamı näçe çolundurýar? Indi ýatdy ýa-ni soňky soragymyzy ýatdyrdyň. Kerimiň ýa-ni aman nimady? Aman atdy dostumyzy. Göne ýyly mesalyk 100% şertimizde berilen sorag nämedi? Ecem ağlar atdy goşgutyny, ecem ağlar sözi näçe gaýtalanýar? Jogaplar 8, 9, 10, 11 aman 10 jogap berdi. Jogap bolsa gynasakda ne dogry? 10 däle 9 gerek. Doğru değil mi? 10 bolmaly ýani bir tetrinde, bir kupletde emma ýene ejen ağlar diýär. Galanda ejen ağlar. Ana. Şo sebäpden elede Kerime öz beren jogagyna görä, şoň üçin jogamy näde dogry? 3 tukan Kerime goşup bilmedik. Indi Süleymana geçýär. Süleymanyň meşhur aýdymlarynyň biri bolan dar atly aýdymyna şolan gaýtalamasy var. Jemi 2 de gaýtalamasy var öýde. 2 de gaýtalamasy var. Şonu dar sözi näçe gerek gaýtalanýar diýen soragy Kerwenow ýani köpüňi tanýan otury gerek. Berilen jogaplamadan 8, 18, 28 hem de 38 di. Kerwen 18 di. Özüm batym jogap berdi. Pikirlenme. Bu ýöner beýde nokta däbi 18 däle 28. Doğru jogamy 28. Ýöne de ýany ýok. Näme üçin sebäbi Kerim üçin bolmak mümkin ýa-da Süleyman üçin bir katamy dädir. Ütgat bilerdi ýa-da ütgat bilmezdi. Jogap 18 däle 28. Ama ana da Kerwende 28 bilip koýgan dädir. Bolýa jaňy taýy. Bir ýere gaýtalamak. Jemardaga keneki. O jemardaga keneki. Ana näme şunuň bilen gytgywatyň içinde diýsen gatnaşdyňyz jaňy taýy bilen ýeňi ýylan edemek garya, ýeňi ýylan etmek iň aktiw patpiççyklarymyza gelip mihmanlarymyz şular ýaly sowgady berýär. Kim ýeňi galansa häzir bu fan konseptini sowgat berdi. Oho, kuklaca var eken. Berdi pulcaga var, tuoleme. Kime goşurarsyň sowgady? Süleyman egerde siz ýeňi bolanmasyňyz. Aýnýan şu belleň. Kerwene berärmi? Kerwene ýok. Kerwene ýok. Aýna görürdi şu nämäni göreli? Çykyş. Şonu kim gowy edenmeli? Aktiw bolamady. Özüm mümkin seretip ýetişmedim de. Bir ýadym dagalam şu Gylyç Atajanow mena Mehmet bilen zany ýüg bilen. Şo kellem dagal şoňa bersegem bu. Bolar. Kerim terim amana goşursak. Didara gaýy. Tölebe. Didara gaýy. Iktara welta. Gözüm öyle gelýän bu şeýdi poşur. Gülçe bu saga diýip. Bolýa ýetdi. Şunuň bilen hatamydy jemde ýa hatamydy bolsa diýsen goloy. Hatamyz 7 6 hatap bilen gepleşimizde köşünün razmeri 43 bolan kimde gem 43? Ay, bolmady ýa buraya. Gerek şeýle bolýar. Boynun razmeri, ýok, boynun santimetr uzunlygy 180 plus bolan. O da şolan, ämi? Bilgesine de aýtla da bolan. Yer bolýar. Başly nämetlik bolýar. Yer bolýar. Kutlaling, gitleşimin ýeňeçeti Kerim Halif 7. Ine gapamyz 7 hatap bilen gitleşimde ýeňeç gadanny. Birinji sorama ýetip sorak şonu öňe saýlanma başardy. Soralamary ikincide 3-3-3-den bildiňiz. Bu hafta men näme? Bu hafta men ano? Ýok, beýle gördüm da ne. Süleyman ne şeýle. Gitleş kulanyny da hatdan dostum hataplar. Jaňa diýsen goly bak Kerim bar.
pikirlenmän jogap beräýt. Ýa, bolýaly. Ýa, etali gatnaşyp indi. Mümkin bolsa Süleyman gitbeşiň formaty hakda köp bilinmäri özüň gitbeşiklere efire giren ökünen okmy geleniňe. Umman näme üçin? Ýöne ataşdan öňüm çaklygy bilen komandamy çaklyga aýdandyrlar. Başga gitbeşiklere ýa başga şular ýarak bir proýektlara çağırlarsın. Belki olara ýok diýensiň, bir de bolýar diýdiň näme üçin? Çağırýarlar, o köpüsini mesela format başga bolsa, köpüsini barýan. Mesela bardım, ne janglasa bardım mesela. Maram bolýan. Şu formatrak beni bir çağırdy, oňa baran, mani tolanat. Ya bir interview barýan, ýene bir. Bu format başga da. Ýöne köp garaşdyrman bolýar diýdiň. Şoňa bilegen ýa, sag ol, çakly kabul edin. Tam da näme? Onuň sylkany berdi, elbetler ki bu. Näme ýok. Ne geçiş hakda näme pikirler, emosiýalar garly, duýgular. Bu ýöne bir soýam ki teknik problema bar, çüt-çüt. Ola bizde de ýöne. Ola da kazna. Ýazýan adam ki, opşun. Ýazýan adam. Ben onuň bärigem näme bärsanja çykdy da. Onuň soň wagt adra. Bolýar. Wagt goşýas. Umuman belli ýa-da kniga janry näme teklipler kitabymyz bar şurada çykarar, sonra ýa-da wagt goşýar. Kerim sende näme duýgular? Ýöne sen bizde atam bilen oglanlar bilen görüşdiň, gitleşiň görmediň öýden ýöne sen. Men gördüm. Esasy öýdäki gelinim görýär. Ana soň görýär, görýär. Trenerim hökmünde gelecek fikirde bar firmada şeýle etmeliler diýip. Umuman gatygaw gepleşik, beýlek gepleşikler men tanqid etsek bolama, ýa-da sizin kägelim diýip olarda öýjek bolama, beýlekler hemme interview sen şahsy durmusyň ýa-da durmusyň başga meselelerden senden soraýar, sen jogap berýän. Bir şo mergan agan gepleşgene ýyllar bähleşikde bir bähleşik bolýar. Bu has ütköşik bähleşik eken sebäbärde mustaqlan bähleşýärde ýa-da zan köýürlen bähleşýär ol has ütköşik. Maksadymyz şu Kerim sebäbi Süleyman, siziň öz mustaqlygyňyzda, siziň patbeşligiňizde, dostlugyňyzda wagt sarf edip, olara beren ynamyňyzda, olara beren wagtyňyzda görkezýär, özüňiz jana sag bolun, gepleşmede gatnaşyňyz üçin, işiňizde, durmuşyňyzda, maşgalaňyzda üstünlük arkyp diýýärdiňiz. Arasatda ýurdumyzda toýluguna diýdarlaşmak ihibetsin. Jana sag bolsun Süleyman, Kerim. Näme hormat dostlar, şonuň bilen gepleşmemiz jemleýär, ulak wagt däl, eletde Ad Production YouTube sahypasynda köp sany täzelikler, gyzgyn gowy siziň öňüňizde bir de patpisat etmeli. Süleymana da, eletde Kerime de ikisiň Instagram sahypalar bar. Ýüzüňizde hiç wagt ýylgyş öçmesin. Jana sag bolsun. Inky jablar siziň hoşlaşýar. Home Concept Ad Production Insta Battle. Görüşýänçe. Hoş wagtyňa.